Подписчиклама aydaýyn şu diýetiçki naharyň içine goşulan zatlar kapaçki, onu käşir, çorkadan geçirilen, onun kartoşka, çorkadan geçirilen bir ştuk, iki adamlyk, onu iki sanak yumurtka, sir, kaşar peynir, onun dugul burç bolly. Näme duhovkan demirine şeýle kagyd ýazyp ýaýýaňyz. Soň içine avokado, hyýar, Näme? zelin, Bir justuğun pomidorçuk boldu. bir ştuğun pomidor, asran pomidor, diýetada bolanyp gaç. Men şu näme? Biz şu an oturduk, 68 bolupdyr bunu göni. Benim 88 bolupdyr maç. Wajan 88 bolupdyr, ýaman gowy gitipdir. Wajan şu ýardymjy boldum men çok şey. Şörök ýokdy o acır ýöne. Ýöne